Essalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh eziz adamlar. Zordan myhmanyň gidip taksa zady ýükläp gaýrat et şuny bir öýüne çenli äkidiwir. Şu taýdan gidende bir sen bir şaýat bolaw ejeň. Başga adam ýok ejeň. Tas özüni öldürýärdi onuň. Instagram diýmada pon seredip bar ýören oglan. Bu gün o dereje o kadar oturjak diýýärdi. Meniň özümiz ýalmyka diýýän, bilemok-a oň ejem pon kellesini alyp gaçýan habarym ýok-a. Salam aleýkum. Essalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Staýak maýak serial уже dowam başlady. Hemme zat normalny. Kakon ýanymda. Dostum ýanymda. Normalja keýp edip otyr. Gül ýaly öz özüne göwni ýetýän oglanlar. Salam aleýkum. Ýagdaý tüpeň! Şeker marka dynç alyp otyr. Hemme zat normal. Keýpe seret. O dereje. On nomera. Göräýdä. Essalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Ýagdaý tüpeň hemme zat normal. Kakon! Geldiňmi? Normal gecin ýa degmeni iýip otyr daroglaý. Bir arassa howada dem aljak diýip 26 gektar bul. Ýa degdi. Bollo eje staýak maýak moý serial gutarýar sapsem jelama. Kako? Kako? Gel video. Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Hemme zat ýagdaýlar normal. Yakup kim nerede? Arkadaşlarymyz hepsi normal. Arkadaşlarımız can Essalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Ýagdaý tüpeň hemme zat normal. Kakon! Kako? Geldiňmi? Normal gecin ýa degmeni iýip otyr daroglaý. Bir arassa howada dem aljak diýip 26 gektar bul. Ýa degdi. Bollo eje staýak maýak moý serial gutarýar sapsem jelama. Kako? Kako? Gel video. Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Hemme zat ýagdaýlar normal. Yakup kim nerede? Arkadaşlarymyz hepsi normal. Arkadaşlarımız can Essalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh eziz adamlar, hanymlar we jenaplar. Düýn kelläni konkret tüpeňläpdiris. Bu gün noýabryň 24-i. On ikiň ýarynda turdum ony, mine geldi, ýarlyk gelýär şu wagt. Indi häzir birazjyk sowjak piwo bilen yzyny daliwat etmeli. Özüme gelmeli birinji orny mine şundan iş kän. Pol ne içseň iç. Iki gün sypdyň. Birinji orun öňümizde iş. Hany bir zat ederis. Görüşýänçäk dost, nähili özüň altynjy gün gowy geçirdiň, Aşgabat nähili boldy? Menä Stambulda daňdana dowam etdim. Salam aleýkum baba.